Mar vilayatynyň polisiýasy maska rejimini berja etmeýän wagty ele salynan we munyň jerimesini töläp bilmeýän adamlary paýta ýygmaga mejbur edýär. Şu gün 30 awgustda 30 töwerek adam Bayramaly şäherinden Garagum etrawynyň paýta meýdanlaryna ugruduldy diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy ýekşenbe güni habar berdi. Onun sözlerine göre olar polisiýanyň maska rejimini eden gözewiçiligine saklanan hemde jerime tölemäge ýagdaý bolmadyk adamlardyr. Olardan bir günde 20 kilogram paýta ýygmak talap edilýär. Habarçy maskasyz ele salynan adamlary paýta meýdanlaryna mejbur äkitmek düzgünniň 29 awgustda girdilendigini habar berýär. Adamlaryň ilkinji tapgyry bu düzgüniň işe girdilmeginiň ertesi güni 30 awgustda mejburi paýta ýygmaga äkidildi. Ýatlasak geçen anly güni Azatlyk radiosynyň marly habarçysy polisiýanyň vilayatda gözewiçiligi güýçlendirenligini, polisiýa işgärleriniň ýörüýti awtobuslarda regionyň çägini aýlanyp maskasyz adamlary tutýanlygyny, olaryň polisiýa bölümine äkidilýänliklerini habar berdi. Polisiýa bölümine eltilen adamlara ilki 60 manat möçberini jerime salyndy. Onu tölemäge ýagdaý bolmadyk adamlar paýta ýygmaga mejbur edilýär. Adamlary paýta meýdanlaryna alyp gidýän awtobus ýerden saat 8-de polisiýa bölümine gelýär. Adamlara da saat 8-de polisiýa bölümine gelmeli diýip aýdylýar diýip habarçy aýtdy. Onuň sözlerine görä maskasy tutulup polisiýanyň belligine düşen adamlar paýta meýdanlaryna gitmek üçin polisiýa bölümine wagtyna barmadyk ýagdaýynda olaryň dürli cezalara duçar boljakdygy duýdurulýar. Habarçy adamlaryň polisiýa idarasyna wagtyna gelmedik ýagdaýynda olaryň tejen etrafynda ýerleşýän zähmet düzüýe düşürmesine basylmak ýa-da olary agyr jerime salmak ýaly haýwatlar bilen gorkutulýanlygyny habar berdi. Şeýle-de paýta äkidilen adamlaryň pasportlary polisiýa bölüminde saklanýar. Günnelik paýta tapşyrygyny berja eden adamlaryň pasportlary ýygyna gaýtarylyp berilýär. Birinji gezek bolan üçin öýlen saat 3 çenli paýta ýygyrsyňyz. Her adam 20 kilogram paýta ýygmaly. Kim 20 kilogram paýta ýygsa, onuň pasporty ýygyna gaýdyp berilir. Egerde kimin ýygan paýtasy 20 kilogramy ýetmese, ol ertirem paýta ýygmagy gider diýip habarçy maskasyz ele salynan adamlara 30 awgustda ýerden tapşyryk beren bir polisiýa işgäriniň sözlerini getirdi. Habarçy polisiýa tarapyndan mejburi paýta ýygdyrylýan adamlara hiç hili tölegin tölenmejekdiginiň duýdurulanlygyny habar berdi. Kärene ýereleri habarçynyň tasdiklamagyna görä adaty ýygymçylaryň ýygan 1 kilogram paýtasyny hiline görä 20 ýa 30 teňe töleýär. Häkimiýetler maska rejimini berja etmeýän wagty polisiýa tarapyndan ele salynan we jerime tölegini töläp bilmeýänlikler üçin mejburi paýta ýygdyrylýan adamlaryň saglyk ýagdaýynyň bardygy ýa-da ýokdugy bilen gyzyklanmaýarlar diýip habarçy aýtdy. Jerime töläp bilmeýän bolsaň maska dakynmaly ekeniňi ýerler diýip habarçy polisiýanyň sözlerini getirdi. Maska rejimi Türkmenistanyň iýulyň ortalaryna girdildi. 12-nji we 13-nji iýulda Türkmenistanyň Saglyk goraýyş we derman tenagaty ministrligi iki aýry başga maglumat ýaýradyp raýatlary howanyň düzümine tolan bölejikleriniň artmagy sebäpli maska giýmegi maslahat berdi. Koronavirus pandemiýasy dowam edýän wagty dünýä ýurtlarynyň aglabasy onuň ýaýramagyny haýallatmak üçin mejbur maska düzgünligi ýerdi. Ýöne Türkmenistan bu düzgünü howanyň düzümine tolan bölejikleriniň artmagy bilen ýylteşdirip durmuşa geçirdi. Azatlyk radiosy maska düzgünni berja etmeýänligi sebäpli ele salynyp paýta ýygmaga mejbur edilýän raýatlar barada Mar vilayatynyň polisiýa bölüminden goşmaçy maglumat alyp bilmedi. Maglumat üçin aýdylsa şu günler Türkmenistanyň paýta möhümi dowam edýär. Mundan öňki ýyllarda hukuk goraýjy toparlar ençeme gerek türkmen häkimiýetleriniň paýta önümçiliginde mejburi zähmetden peýdalanmagyny tanqid etdiler.